hacinan dinleýärler, hemrany dinleýärler. Asyrda da hemmäňi tanaýansyň mähribanlar. Bugun biz Limonka kafeýatynyň meşhur tagamlaryndan asyrda adalara sowga deltýär. Sizin üçin körpeler nasip bolmady. Diýdiler dünýäde nämedir gyttat, üçgedek diýdiler ustad. Ine biz bugun asyrda adalarda. Halifa salamu alaykum. Wa alaykumussalam. Bugun biz Limonka kafeýatynyň adyndan ýöreýteside ajaýyp lezzetli tagamlaryny sowgat getirdik. Duýdansydan bolly bolan iýsi gowmy. Geçen diýerle, Limonka kafe. Gelin. Halipa, asyrda da bolmama kyndyray ha. Sizin üçin körpeler etsek mi ya bolmasa her kafede günne asy bir şunu ýaly sowgat getirip durýanlar, bir gepleşik etsek diýip ya bolmasa hemmek toýa tutsak bolýanlar. Asyrda da bolmaklygyň näkilligini bize gyýytka bir düşünürip beräy. Asyrda da bolmaklygyň kıyın tarapyma bir ardyl tarapyma, mertebeli tarapyma asyrda bolmak üçin özüňe jogapkärçilik bolmaly. Mudama içki dünýäňem arasynda bolmaly, daşky sypatyňam arasynda bolmaly, seni görenlerini şol tirirde ýaly aşyrda bolma adamyň aňyna da. Onuň bar diýerli käbir nimerak sözler diline gelýär, saklanjak bolmaly. Ya bir çimmerin eşiğe giyip köçäçi kaymalı däl. Hatta men daşaryğa çyksam mara gowy bir edil aňyrbaş giyinip mesela bir ortarak giyinip çykýan daşaryk sebäbi adamlaň aňyna şol aşyrda şol kostyumly, galstukly, ak köýnekli. Indi bu siz öýe geldiňiz men birazjyk nimerak öýe eşiginde der. Inni o tarapy ýa hormat goýýarlar. Aşyrda gelipdir, toýda gelipdir. Gelin ýaşul geçiň handa diýip hormat goýalım ýaşulla. Aýöne beýlek tarapy görünmesi yerde görünüp, diýmäsi zady diýip, geýmäsi zady geýip berseňine şunusy kıyın. Şunu saklamak kıyın. Şoň üçin mudama özüň nimede bolmaly, kontrolli bolmaly. Özüň mudama edil çapyljak atýar saklamaly bolýar. Mudama ýüzüň zadyňam, eşigiň zadyňam, saçyň zadyňam şonu ýaly bolmasa bolanok. Ana şol jogapkärçilik bar. Jogapkärçilik gaty kıyın ýöne elbetde hormat goýup nimesi o lezzetli sana. Aşyrda diýse, aşyrda diýse sana bir gowda şol. Ýöne jogapkärçilik şonçadan agyrşam. Şon ýaly gowy. Bäli. Alipa, ilçinne ümr ýaýran soraglaryň biri Haçy Hemra bagsyny iktany legenda bagslary şuwat bir deňestirýärler. Dogrusyny dogry aýtmalylar, ikisini deňestirmek dogry da däl, hertiniň bir öz ýoly bar bolyn, bir her kimem şo sorag berilýär, ýerlik jogap berip bilenoklar. Siz bir şoňa bir nokoduny goýup bir ýerlik jogap berip beräýin, kyn olmasaňyz. Bor Hemrada ýanky hajam ikisem bizden ýaş oglanlar olar. O sungaty bizden soňrak gelen oglanlar ýöne. Şonuň hemmetiniň düýünde sungat ýatyr. Sungaty göparlyk ýatyr. Sungaty näme bergi bolup ýatyrlar. Şoň üçin Hemra eýle, Hacı beýle dilenat bolmaly däl. Hertiniň öz ýoly bar. Ikisem halkymyza hedil berýär. Toýlamyzda çykyş edýärler. Adamlar lezzet alıp dinleýärler, hacınan dinleýärler, Hemrany dinleýärler. Şoň üçin men hacı eýle ýa Hemra beýle diýiljek ikisem sungat adamlar. Ikisem şu sungaty bagy aslynda sungaty bagışlanmaň özi. Sungaty berilmeň özi Allah tarapyn. Allah'ın özi berýär şonu. Ol sen ýönemen adam sungatyň gyrasyndan gelip bilmeýär. Dörüjlük adam. Ikisem nimen bağışı diyetim gelýär, aýdymçy diyetim gelýär ýöne. Käbir adamlar şeýle bir has artdyrak dedi. Beýik bağışı, beýik aýdymçy, ýa legenda diýip şonu ýalat diýerler de, şonu mümkin bolýarça elbetde diýseňem gowy, hormatdyr, her ýerler diýip bolar ýöne. Indi men diýiljekine o aýdymçy, o bağışı diýiljekde, ýagşy bağışı, ýagşy aýdymçy diýiljek misal üçin. Hemrada Hacada diýiljek şol. İkisini de herseň öz ýoly bar. Hersenem söýüp dinleýärler. Boldy başga näme bagışlamak kan ol bir-birini deňeşdirip, ol gowy diýär, bol erwada diýär, hiç wagt diýmel däl. Ol bir-biriniň üstüni ýetirýär. Mümkin hacyň ýerine ýetiren aýdymlaryny Hemra mümkin ýerine ýetirýän dädir. Hemraň ýerine ýetirýän aýdymlar mümkin hacy başgarak ýerine ýetir. Ol herseň öz ýoly bar. Şoň üçin biri beýik diýen zat ýok. Ol Allah zehin. Ýanky diýişim bäri sungat adamlary ýokardan berilen. Zehin berilen olur. Şoň üçin ikisem zehin, ikisem sungat adamsy, ikisine de hormat goýýan men ýaşulanmadan. Hemra da Haja da dinlenmedi ýaly. Bagışlaryny şol. Minnettar Ali, hakikaten hem Hemra Recepov, Haziyal Mahmetov bolmak üçin hem ençe möhüp body basdan geçirmeli bolýardy. Elbetde ol ýöne alaýetlerine şuň bolýar,
bir köpçülükde görünüp toya barıp ve televizde görünüp hacı olup bolanok. Yani hemra olup bolanok. Hemrangdan geçen yolu, hacın geçen yollar ne hili yollar geçtiler o. Çarkanlık yollardan yıkılıp geçti. Men ikisine de şayet Hemra Recep'e de şayet Hacı Mehmet'e de şayet ikisine geçen yollar. Şu geçip kıyırmınlar. Şu çarkanlıklı yollar geçenden son otlarıydı. Yani ansat şuniyatip ertir Hacı, şuniyatip ertir Hemra Recep bolmaya. O şu yollardan geçmeli. Sunotun hubbotlu çarkanlıklı yollardan geçenden son tane adat kadanyandı. At kadanyandı. Sağ ol Ali Pa. Ekdim konça açtı gül yığmağa gelmedi. Bağlarımda imiş pişti nerli yarım gelmedi. Bağlarımda imiş pişti nerli yarım gelmedi. Nermin seni altına yalkıyımından gölüye. Coşup derya şelte kakya tolkunundan gölüye. Coşup derya şelte kakya tolkunundan gölüye. Men çağılar oynadaran da haş tekän. Gıynasak da köp enatadan çağırar kıl olay da. Şunu oluyor görün. Gollan. Ataev çağrı. Belli kararın. Belli kararım ayrışmak. Ataev ve Ceren. Belli kararın. Belli kararım ayrışmak. Yönü. Oğlum men yanımda galar. Yok, oğlum men yanımda galar. Ağım menem Mirzada issam bolyamy. Gel köşük. Hanayt kırpetin. Ecen yanı alacak mı ya kakan? İkisinin yanına da kalacak gel. Menni şulardan tervalmam mı? Men ulardan tervalsam menem özüm yalçağani dir yetim oymam bol. Ecenin yanına kalsam men başka kakur. Kakım yanına atmam men başka jorur. Men sizden bir zat soracak. Ne yapayım men beydip yetim olacak olsanız ondan ne yapayım beni dünya alınız. Men çağılar oynadaran da haş tekän. Onda men sizi eğer ayal derleyip ıglan edyerim. Yok men ayrışak gel. Men karşı. Kaka biz ne yapışın sadaka veremize şeydi çıktı koyamıza. Süleyman Ayva Arzu Dayva şöyle koyara. Oğlum, on ne mi sebepten sorur? Çıktı sadaka verip video koysan köp like amalya köp prasmotor amalya. Son kaka hem kim sen kova adam duruydu orada. Ak gürökten sadaka veren adam oğlum hiç hem gözçüğün etdiyen derler. Ondun Allah Taala'nın razılığından mı o şeyler yani? Kaka seret Süleyman Ayva Arzu Dayva amalya. Derip yanlış qararlarını süçkö kopayla sion ketdim ben. Näçe wagtdan pasmatralar edi. Sen muning epesi çağlar ýöne sen muňa seret o. Men ýan köçüde çağlar marajyny paýladym. Bu näçeler aýdýan? Evet, daha şortdur o 150 kül muňa alary we goýsak bar. Ana mekanama türer baranda ýa. Ýören. İşte hoca haus niye solo tero sadaka verecek ya. Aýtma sana. O mekan. O mekanca. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. O mu adayla mı? Belliğin tamam çay kofe. Çayım içeriz, kahve içeriz. Süleyman Arzu Dayva like veren prasmotorun gatkanay. Bolman näme adamlara kömek edip bersen. Nä? Qararlar öýün näder? Şu widanam goýsam 100-200 muň alýar. Doğru. Oğlanlar azıcan etdi. Bayram oğlu Şahjan yaran ok diye helakçılık uçuraptır diye. Gelin uyuşup şoňa bir kömek edelim. Ha, o ýaraşyk han konkura oglumy? Olar ýalyarysız bolsa kömek edýär. Ýöne videolar internete goýdursa. Ýöne ýerden adamy kömek edesin gelýärmi bu wagt? Olay videonu goýdursun. Emme beýleklerim görsün meni gowanam. Ene gördün däme oğlum? Elk aýdan zadım manisini indi düşünýänsiň ha? Adam bilen adamyň tapawudy şundadyr. Şunu unutmagyn.